Şu o bilýäňizmi TikTok'da bir iki tane kız var, bir stakan çakıştırıp ýaşasyn ýeliň äri diýip diýip gülüşýärler. Şolara bir gow jogabym bardy. Köpden bäri ýaryl bilmän ýördüm şunu. Şu diýýärler var, şu ýeliň äri ýaşasyn ýeliň äri diýýänçiler var, agyýlar gelinler. Size var, gow är tapdym men. Ana biziň owa düşsanak gow är var. Hametdäli, döwran altyk, birem toýly balam. Hawa. Üçsem takoyer, şolar alsaňyz nesip bolsalar, galan ömrüňizi stakan çakışdyrmaýaňyz. Galan ömrüňiz ondan var, ýaşatyň ýeliň äri diýim ýa. Siz o beýni ýokuraklar tap ýeliň äri ýaşatyň ýandyňlar. Hametdäliň alňany göreýän näle bolýar. Galan ömrüňizi stakan çakışdyrmaýan. Indiki wideolamada görüşýänçä. Çaban bino. Derman hana salam. Salam, gowmaýan daýlan. Oğlum söyle. Harasa tamal wamka. Para tutamaz derşmanttım. Ha bara. Var boş. Ona yaxşı ming manat saat diýerler, onuň ýaly ala. İşaret vermen galtaydym. Harasa tamal. Ne kadar? Daha ne yapayım? Çolacak olayım. Bilýär stres diýär-de. Hem stres üçin. Stres üçin näme? Yok. Onuň ýaly ýokmy? Yok. Onuň ýaly wapşe derman ýokmy? Umumyň şu harasa tamal. Para tutamaz. Size gelmem. Stres üçin näme derman nazat? Stres için ne stres? Ulardan aşağı. Ol adamlar bir dosa bolan mara feýgül felefe uspturdan harasa tamal attyrmarda diýdiler ol. Ne kadar? Ýöne ala dedi otyrda zon. Feýgül söylenem däle oýna sülefe usptur oýna sunam oýna suwar eken menäme. 20 tabletka 20 manat adçyny bur. Näme? 20 manat. Ha, şimdi bu 20 tabletka 20 manat. Bar eken mi harasa tamal? Harasa tamal yok şöyle şimdi bu var. Sonra stres var da var. So feýgül felefe usunlarçy. Ha. Bol sağ ol. Tamam. Alo. Salam gowmuşum. Salam. İşleýän dogan. Ha. Pizza wamka? Pizza bolana. İşleýän sizi? Yok. Näme dogan? Tam taşlekli yağ çörek, etli çörek, sambursam rastlar var. Samsa? Mantı börek, kava. Samsa näçeden? Ulan etten var 5 manat, doğrulan etten 6 manat. Näçe? 6? Ha, o doğrulan etten malyana 6 manat. Bir adam näçe nise doýýar garaýan? Bilemek ben kimin işine var diyeyim. Menin bir 100 kilo da dogan näçe? Vay, ben onu kile bilemem vay. 4 yani. Ya, şulan doýarsyn sağ ol. Bilemeğin onu naskora askol kalan. Yani manatdan onu da ýagda ýetsen. Han men pikirlenseň azaňa daýa. Öyle. Soňky döwür Aşgabatda bidara gaýdymlar bilen kafeňalar köpelip durum sörp gördüňmi şoňa? Ola ýa-ni bidara gaýdymlar aýratyn sema o bardy. Indi stand-upda ýöne şu gün kafeňalar bardy. Asyl şu kofe medeniýetini kafeňalar bir de kim getirdi? Nädip geldi şu moda? Niýräni görseň eli bakal şey. Bolmady täze. Niýräni görseň eli bakal şey diýip görenler şey Instagramda şunýal suratlar käm görendiňiz. Bolýan olam hiç bolýan soňky çykýan kofeler adynam ýatda taklap etşem o men o. Raf, americano, espresso, macchiato, mocha, frappe, fuppe, mbappe, flat white, cappuccino, frappuccino, какой там cappuccino, nirden cappuccino, men içýän kofem maden Çin. Men bari o iki tane kofean bilýän. Biri az Nescafe, birim 3 в 1 Golden Eagle. Ondan başga kofe çykoran çaýga delmen. Ýöne asyl şu kafeňalar udobny ýer. Men pikirimçe täze büdjetli swidaniýa geçirip bolýar berde. Restorana gitmene pulum yok. Bolin ýöne adama bir flat white içip bilýär. Ýörek gaýtsa. Men wapşe paýlan ofisde bolanýan. Adamlar jaňa diýär toý guruluşy köp jigim nire baraýyn ofisiň mam diýär. O täç kofeýa gelek. Garak täç kofede ýaman käni işiň etdi. Bärik dostlaryň bilen gel, garnaşlaryň bilen gel, ýeki özüň bilen gel.
Süýgüliň bilen gel tapawdy ýok. Bir gedek gelseň bolýar. İkinji gedek eýem gidesin gelen. Nanay barlydan. وعليكم السلام مالوي لا المالوي لا القوم كداس بول بول Bakım sana attı. بخم زغت